Assalamu alaikum dostlar, hoş geldiniz. Biz bugün men size Instagram'da näde bir surat ýa-da video skaça etmegi görkezärdim. Başta aýdasym bile ören köp ýoly bar. Play Market'te türlü programmalar bar. Her hili görnüşde skaça edip bolýar. Ýöne men özüme amatly görnüşini görkezjek size, belki size de peýdaly bolar. Başlaýyn. Instagram'a girip size gerekli surat ya videonu saylap alalım. Mesela Premiere boyunca. Diýeli bana şu videonu skaça desem Instagram'dan. Yukarıda 3 tane kodçuk var, şuna basýas. Şurada kopировать ссылка diýip çykýar. 3-nji dur. Şuna basýas. Şu videonun ссылкаsyny kopировать etdik. Şimdi biz Google'a girýäs. Google'a save from diýip ýazýas. Save from diýip ýazdyk. Ine şu birinji çykan saýda girýär savefrom.net. O saýda girdik. Inni şu saýda boş yer bar. Ne, укажите adres diýip dur. Şu taq basýas. O ýanky kopировать eden ссылкamy goýýar. Şu taq basyp durýar barmagymyz bilen ставить diýip çykýar. Ýanky kopировать eden ссылкamy goýýar, ставить basyp. We strelka basýas. Yaşlı strelka. Ine çykdy. Inni просто скачать MP4 diýip ýazýas. Bunu basýas. Nazat. Nereden basyp. Näşe çykýar? Şu aşağıda 3 tane kod çykýar dostlar. Şuna basýas, skачать diýip çykýar. Basyp. Video skaça edilip başlady. Ine. Boldy. Hiç kıyın zat yok dostlar. Surat bolsa da edilsin yani. Suratı kopировать edýär ссылкаsyny. Save from Google'a ýazyp girýär saýda. We şu boş duran ýere любой videoň ýa suratyň ссылкаsyny goýýas. Hiç kıyınçylyk ýok, ýeňiljek ulanyň görüň we ýazyň kommentariýada siz haýsy metody ulanýaňyz ýa-da şu video size peýdaly boldymy? Kommentariýada ýazyň, minnetdar bolarym. We kanalyma agza bolun. Sag olun.